Dürli görnüşli oba hojalyk önümleriniň önümçilik meçhullarının arttyrylmagy, ýurdumyzda azyk bolçulugynyň öpçün edilmegi, hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirgen watanymyzyň ykdysady kuwwatynyň berkidilmegine, halkymyzyň abadançylygynyň ýokarlanmagyna gönükdirilen döwlet siýasatynyň möhüm ugrlarynyň biri bolup durýanyny belärlikdir. Oba hojalyk önümleriniň önümçilik toplumyny netijeli ösdürmäge, ýurdumyzyň oba hojalyk önümlerini öňürçilere hemme taraplaýyn döwlet gollugyny bermäge gönükdirilen çäreleň netijesinde bulgamda uly üstünlikler gazanyldy. Uzak möhletli geljegi nazarlayan döwlet maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmeginiň çäklerini, ara senaga toplumynyň ähli puduklaryna döwri baplaşdyrmagy, teknik we tehnologik taýdan täze injamlaşdyrmagy iri maýy goýumlary gönükdirilýär. Agrat senagat önümçiliginiň döwrüň talaplaryna laýyk gelýän bäteşligi ukyply bolmak üçin hukuk, ykdysady, guramaçylyk şertlerini kemale getirmäge gönükdirilen toplumlaryň özgertmeler özüniň oňy netijelerini berýär. Ýurdumyzyň şeýle hem daşary ýurtly wekillen gatnaşýan bu gözden geçirilşi munyň aýdyn guwat bolup durýar. Sergiň çäklerine geçirilen dowuşyklar netijeli tarapdan häsiýetlerini, taraplary gatnaşyklaryň döwrüň talaplaryna laýyklykda ösdürilmeginiň meselelerini aralyp maslahatlaşdylar.